Söýgi birdir, iki däldir. Ýigit köpdür, ýöne men ýaly däldir. Bezenip beslenip nirä ugradyň-ow? Bezenip beslenip ol bagyň aňyrsyna, ýabyňam bärsine Botaniçki zady uradym, duşuga. Duşuga? Hawa, duşuga uradym. Aý. Näme gülýäň, näme? Seň bilen söýüşýän gyzyň gözleri bir görýämkä. Onda-da nähili görýär, nähili gözleri bar, çam ýaljak gözleri bar. Äý, Juma. Hä. Duşa gidýän gowy zat o. Hawa. Köýnegi näme eýläk-beýläk galdyryp ýör? Äý, geýýän-ä dos arasynda bir. Men köýnegim bilen duşa gitjek bolýan-ow. Hawa dostum. Aha, uly bolar-a-how saňa. Öňem geýip görme dos. Öňem geý. Aý, soraşsaň bolmaýar-ow. Neme o dos, äý, nätýäň-aý, ho, bir institutda okaýas, bir otagda ýaşaýas, nätdiň-aý dos, ho, seňki bolmaý, seňki-meňki zat ýog-a bärde, ho. Äý, Juma. Seň zadyň meň zadym, meň zadymam öz zadym. Äý, Juma, ahyr düşde bar-a şo ýabyň bärsi, dagyň aňyrsynda. Bagyň, bagyň. Şo-da-ow. Hawa. Şo botaniçeskiý bagynda bar-a. Meňem iswidaniýam bar. Iswidaniýaň? Seň iswidaniýaň bolsa onda sen daswidaniýa dos. Näme üçin men daswidaniýa bolsam? Eý daswidaniýa-da iswidaniýa bolsaň. Juma, şo sagat üçde meň şo ýerde iswidaniýam bar, özem ine şu köýnekde. Dos, menem sagat üçde duşugym bar şu köýnekde. Bilýän duşýanyňy. Juma, hany onda sen maňa aýt. Söýüşýän gyzyň ady näme? Bilip bolmazmyka? E bilýäň-ä-how sen dostum, tanaýaň-a-how. Kim-aý ol? E Dönni-laý. Haýsy Dönni? Ogul Dönni. Ogul Dönni. Kursdaşymyz Ogul Dönni. Ogul Dönni. Kursdaşymyz. Edil özi. Ogul Dönni. Ogul Dönni. Ogul Dönniň adyny tutaýma düşündiňmi? Näme üçin tutmaýyn? Tutjak Ogul Dönni. Tutmarsyň-ow. Tutar. Eý, Ogul Dönniň adyny tutma diýýän-ow. Tutýan diýýän, Ogul Dönni. Eý, sen Ogul Dönniň adyny tutsaň menden eňegine garaşma-ow, düşdüňmi? Ogul Dönni bilýän-ä meň bilen halaşyp ýören sen-ow. Seň bilen halaşýan? Meň bilen halaşyp ýör. Üç aý bir gün bäri. Eý, üç aý bir gün bärimi? Eý, men bir ýarym ýyl bäri söýüşip dost. Maşynymyň yzyna-da mündürdim. Iki gezek elindenem tutup gördüm. Maşynyňa-da mündürdiňmi? Maşynyma-da mündürdim Ogullanyny. Elinden? Elindenem tutdum şeýdip. Eliň mamay tutar ýaly. Ýalan sözleme sen arzuwyňda tutýansyň ony arzuw edýärsiň Ogullany. Elleri tutmany sen. Maşynyma-da mündi. Tutýan. Tutmarsyň. Familiýasynam tutýan. Göläýbem. Hä, Ogullanyň adyny tutaýma. Näme üçin tutmaly şony? Näme üçin tutmaly? Aýdaly. Tutma-da men halaşýan gyzym. Tutmaý şony, düşündiňmi? Ýakany goýber-ow. Goýberjek halaşýan. Waý, ýüregi ýitdi bolýan oglan. Eý, jigerim iýdim sen, jiger, jigerim iýdim men, düşündiňmi? Hä? Salowmaleýkim. Oglanlar nämäň dawasy sesiňiz ýatmadyla. Eý, gaýtda-ow. Ogullendi. Ogullendi, how, ýaňa. Ýaňa bar, ýaňa bar. Neme-da, ogullendi. Aý, bir ýyl alty aýlyk söýgi güýçli. Näme paýlaşyp bileňzok? Ogullendi jan, biz-ä seni paýlaşyp bileris. Aý, medeniýetsiz diýse. Gyz bilen gürleşibem oňaramok-a. Ýene bir Ogullendi jan. Neme, biziň söýgimiz seni paýlaşyp biler ahbetin. Oglanlar, men siz bilen dostlugymyň uzaga gitmejegini bilip, dostumy çalyşdym. Hä? Bu nähili, dostuňam çalyşyp bolýarmy? Ow-ow-ow, kimmiş aýol? E, kimmiş aýol? Ow-ow. Jümmük. Woý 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 Çegelem şolar şara. Deň etmän duş etme. Maňlaýym çömende şol hyýaly bolýar. Ey, ey, gel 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 şondan başga adam tapmadym garaý. Nämäň uýkusy-ow? Gowmy oglanlar? Gowy gowy jomuk. Gowmy? Gowudyr, gowy diýýär. Ezizim, bu gün biz nirä gitýäs? Ezizim, biz bu gün kitaphanada kitap okamana gidýäs. Uzamy? Geçdiňmi? Eý, tamam. Kitaphana diýýär. Indi näme o kafeler, o alleýler modadan galdymy? Eý, ýaňur parklary bilýän. Ýör ezizim. Aý, döndi. Döndi. Dönne sözünden dändi aýjym. Dändi. Hadi otur. Köýnegiň. Hä, geýäýsen aý özüň azat. Saňa gelişip dur-ow şulam. Ýok, sag bol. Sen üçlük. Geýäý dokary. Eý, Juma. Bir kitaphana gidelim. Eý, goja gyzlar barmyka? Aý, gyzlar bilen ýa, janyň ediberşini görmediňmi o? Kitaphana diýip, şşt, bir äkidäý dagy döndi. Kitaphana Kitaphana, gyzlar.